Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman dogulmuz sorapdyr. Biziň ýylla şular ýalzat bar. Çagasy bolmaýanlar mollan ýanyna barýarlar, doga dilek almana. Molla da zat aýdýa, çagaň bolansoň bir mal ýa-da öküz sadaka bermeli diýip, hatda maşin diýip aýtýanlar hem bar. Çagaň bolansoň getir diýip adamyň ýagdaýyna görä aýdýarlar. Ýene-de käbirleriň çagasy agyr kesellese mollan ýanyna barýarlar, olaram ýylla bir mal Hudaý olup bermeli, plan ýaşa ýetýänçe diýip goýberýärler. Arada biri aýtdy, adyna hajy goýduk, molla da agyrat, ýa hajy goýmaň, ýa-da her ýyl bir mal sadaka beriň diýdi diýe. Plan ýaşa ýetýänçe. Şolar nirden alýa delillerini, plan zat bermeli, etmeli diýip. Adamlar kösenýär, köpüsiniň ýagdaýy bolmasa da şonu berjek bolup kösenýärler, gurbanlyk berenoklar ýöne şonu berýärler diýip musulman doganymyz sorapdyr. At barada aýsak, musulman doganlar agyr at, yeňil at diýen inanç İslamda, musulmançylykda ýok. At meselesinde İslamda birje şerti bar. Manysy İslama ters bolmaly däl. Eger manysy İslama ters bolsa, ol at ýütgedilmeli. Mysal üçin Allah Teala'dan başgasyna bennelik, gulluk ýönköýän atlar halanylmaýar. Abdurrasul, Abdul Husayn, Abdul Hasan ýaly atlar dakmak dogry däl. Şigalarda şuňa meňzeş atlar giňden ýaýran. Musulmanlar Abdullah, Abdul Kerim, Abdul Halim, Abdurrahman diýip Allah Teala'ň atlaryna ýönkäp bennelik aňladýan atlar dakmalylar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sahabalardan käbiriniň adyny manysy erbet bolan üçin gowy manyly atlara ýetgedipdir. Mysal üçin Buhariýiň Edebul Mufradynda gelýär: "Semi'an Nabiyyu sallallahu aleyhi we sellem qawman yusammuna rajulan minhum Abdul Hajar. Faqala an-Nabiyyu sallallahu aleyhi we sellem: "Ma ismuk?" Qala Abdul Hajar. Qala la, anta Abdullah." Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem insanlaryň birine Abdul Hajar diýip ýüzlenýänlerini eşidýär. Abdul Hajar diýmek musulman doganlar daşyň guly, daş guly diýen manyny aňladýar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem anyklamak üçin ol kişi adyň näme diýär? Ol adam diýär Abdul Hajar diýär. Daş guly diýär, daşyň guly diýär. Onda Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ona "Ýok, sen Abdullah, ýani sen Allahyň guly" diýen ad goýýar. Diýmek näme musulman doganlar İslamda adyň manysynyň dogrulygyna ýa-da nä dogrulygyna seredilýär. Emma agyr at götürüp bilmeýär, çaga agyr gelýär diýen gurrunlar musulman doganlar halkymyzyň içindäki İslama ters, batyl, asly we esasy bolmaýan inançlardandyr. Gynansak da bu batyl inancı ýaýradýan ýasama mollalar bolup dur. Soragda diýişýärli haja ady agyr at her ýyl bir sadaka bermeli diýdi diýe. Şu adamdan soramaly musulman doganlar agyr at diýip, yeňil at diýip Kur'an we sünnetden nirden deliliň bar? Nirden bunu çykaryp aýdýan, näme esaslanyp aýdýan diýip şol kişiden soramaly. Emma gynansak da käbir adamlar soramaga çekinýär. Molla ahun diýse her diýenini makullap durýarlar. Çekinmeli däl. Her näçe ahun, pir, molla bolsun, planaga deliliň näme? Näme görä diýýän diýip soramaly musulman doganlar. İkinji soragy çagasy bolmaýanlar mollaň ýanyna barýarlar, doga dilek almana, molla da zat aýdýar, çagaň bolansoň bir mal ýa-da öküz sadaka bermeli diýip şunu soraýar, bolýarmy, bolmaýarmy, näme asaslanyp aýdýarlar, baka bitýärler diýip sorapdyr. Öňkü soraw jogaplarda da aýdyp geçdik musulman doganlar. Eger akydasy dogry bolsa, haýsy hem bolsa, dürs musulmana dilek edip ber diýip doga dilek okutsaň bolýar. Molla ahun bolmak şerti ýok. Islenlik halal ýaşaýan takwa musulman doganyny dilek edip berdiýmek bolýar musulman doganlar. Emma biz şu ýerini ýatdan çykarýas. Bir musulmanyň başyna kynçylyk gelse, doga dilegde asyl we esas näme? Asyl edilmeli zat näme? Asyl edilmeli zat musulman doganlar bu ýagdaýda her bir musulmanyň özü dilek etmeli. Çünki doga dilek ibadatdyr. Namaz kılmak, agyz beklemek, juma namazyny kılmak nähil ibadat bolsa, elini açyp Allah Teala'dan dilek etmek musulman doganlar ibadatdyr. Doga dilegiň ibadatlygyny hut Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem özü bize habar berýär. Ebu Davud'da, İbn Majah'da, Tirmizi'de gelen hadisinde Peygamberimiz diýär: "Ed-du'a huwa'l ibada." Doga dilek ibadatdyr diýär. Diýmek asyl we esas nämeker musulman doganlar ilki bilen bir kişiniň özü dilek etmeli. Özü Allah Teala ýüzlenmeli, özü Allah Teala ýalvarmaly. Allah Teala Kur'an-ı Kerimde Bakara suresiniň
186 ayetinde diye ve iza sa'alaka ibadi anni fe inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an. Peygamberimize Allah subhanahu wa taala diye eger bennelerim senden men hakda sorasalar men olara yaqinlırım. Dilek edenin dileğini kabul ediyarin diye. Unsur musulman doganlar Allah Taala ayette näme diýdi? Bennelerim diye. Menden diňe mollalar dilesin, ahunlar dilesin, pirler dilesin diýen ok Allah Taala. Bennelerim diye, kullarım diye. Eger bennelerim senden men hakda sorasalar men olara yaqinlırım diye. Şul ayete unsur musulman doganlar Allah Taala näme diye? Men olara yaqindirn. Allah Taala bizi bizden gowy bilýär, içimizi bilýär, yüregimizi niyetimizi bilýär. Nähili hal ýagdaýdydygymyzy Allah Taala bizi bizden gowy bilýär. Dilek edenin dilegini kabul edýärin diýe. Demek näme musulman doganlar? Asıl we esas her bende, her musulman Allah Taala'dan çün ýürekden ihlas bilen özü dilek etmelidir. Näme aladan gaýgyň, derdin bolsa, ähli zady görüp we eşitip duran, ähli zat elinde bolan, alem jahanyň eýesi bolan Allah Taala'dan dilemelidir. Eger hadiste gelen dilekler bilmeýän bolsaň, sünnetde gelen dilekler bilmeýän bolsaň, arapça bilmeýän bolsaň, öz ene dilinde näme arzuň, islegiň bolsa, derdin bolsa Allah Taala aýdyp dilek etmelidir. Hökman arapça dilek etmeli diýip şerti ýok musulman doganlar. Emma gynansak da insanlaryň içinde ýalňyş düşünje ba, diňe molla ahun dilek etmelimi diýerler. We käbir adamlar başyna kynçylyk gelse, derrew güýçli molla ýokmy diýip molla wezlap başlaýarlar. Halkyň dini bilimsizliginden, inanjanlygyndan peýdalanýan käbir betbäl sözde molla ahunlar şu hili dertli adamlaryň arkasyndan çörek ýýärler. Gowy molla diýip barýan, gowy çurkak goý barýar. Dilek edip berjek diýip, doga berjek diýip mal gara alýan haýsy, pul alýan haýsy. Unsur musulman doganlar hiç bir akydasy gowy ahun molla, takwa adam size dilek edip beren üçin sizden dünýälik hantama bolmaz. Dilek edip berse-de Allah Taalaň razylygy üçin dilek edip berer. Goýun getir, sygyr getir, onu getir, muny getir diýmez. Bu hili betbäl mollalar reklam edýän öz adamlary ba. Demi güýçli, içinden howur gelýär, elinde kızgın var, ýüzünde nur var diýip şoňa beňzeşdirler ýaýradýarlar. Ýa-da arkasy güýçli, pirli adam, arkasy pir, golalan Allah tarapyn berilen diýen ýal sözler bilen inanjan adamlary ukladýarlar. Onsoň insanlar gapsyna nowata durar şu hili adamlaryň. Tapyp bolanok, ýetip bolanok diýip el ýetmez edip görkezýärler. Käbir musulman doganlar unswaryň pul alýa diýdirmejek bolup, gownuňdan çykaranyny bermeli, bermeseň bolýar diýip owadanlaýarlar. Bir musulman jemgyýet her näçe dinini bilmese, dogry akydany, tawhidi bilmese, şu hili ýasama molla ahunlaryň, ýasama pirleriň elinde oýunjak bolýanlar. Bu hili akydasy bozuklar insanlary özüne kol verdirip öz pirlerine bağlarlar. Öz pirlerinin suratyny bererler, akit öýüňde asýarlar. Sen günäkär, sen dilek etsen dilegiň kabul bolman biler. Pir dilek edip bersin. Pirden dile diýip arajy gerek diýerler. Bu hili adamlara musulman doganlar allanmaň. Näme dilegiňiz bolsa, gaýgyňyz bolsa, aladaňyz bolsa, Allah Taala'dan dilemelidir. O ýanky okan ayetimiz ýatdan çykarmaň. Allah Taala näme diýdi? Eger bennelerim senden men hakda sorasalar, men olara yaqinlyryn. Dilek edenin dilegini kabul edýärin ýa Allah Taala. Eger musulman doganlar doga dileklerimizin kabul bolmagyny isleýän bolsak, lukmamyz halal bolmalydyr. Ýen zadymyz halal bolmalydyr. Farzlara, sünnetlere gaýym durmaly. Ondan soň ihlas bilen Allah Taala'dan näme arzuň islegiň bolsa dilemelidir. Hususan hem dilegiň kabula yaqin wagtlaryna, giýjäň 3-nji ýarymyna, erte namazyň öňýany, säher wagtlaryna turup tehajjud namazyny okap köprek dilek etmelidir. Ağız beklep dilek etmelidir. Çünkü ağız bekli kişinin dilegi kabula yakındır. Ahmet'te, Tirmizi'de, İbn Mace'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Leyse şey'un ekrem alallahi mined-du'a." Allah Teala için dua dilekden has hormatlısı yoktur diye. Yani bennesi elini açıp Allah Teala yalvarsa, ya Allah men bir günahkar benden şeyle derdim ma, aladam ma, kaygıyım ma, ya Rabbi ahli zat senin elindedir. Dua dileklerim kabul edever, günahlarım bağışlaver deyip dilek etse Allah Teala şul amallan razı bolýar. Bennesinin öz benneligini bilip Rabbine el açmagyndan Allah Teala razı bolýar. Tirmizi'de İbn Mace'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye "Men lem yes'elillah yagzab aleyh." Allah Teala özünden dilemeýänlere gazap eder diye. Demek musulmanlar hemişe dileklerini bir Allah Teala'dan dilemelidir. Dilek etmek üçin hukman molla bolmaly, ahun bolmaly, oňa da dilek eden üçin pul bermeli, mal gara bermeli diýen zat ýokdur İslamiyetde. Bu hile adamlara musulman da onlar özüňizi allatmaň. Elhamdülillahi rabbil alamin.